Ulakan döwlet namazy kamyl suratynda düşünip okymaklyk. Hemçinaniki namazyň daşy dogry bolmaly, namazyň içi-de dogry bolmaly. Namazyň daşynyň hakynda-da Pygamber aleyhisselam gaty gorkuzypdyr. Ogryň telekesi namazyň ogrusy diýipdi. Ýa Resulallah namazdan näce ogurlamaly diýip. Onda rukusy, sejdesi, kowmaty şu öz bolmaly ýagdaýly bardy oturym-turumynda. Şo dogry bolmasa namazdan ogurlamak şo diýipdir. Ogryň telekesi diýipdir. Biriniň malyny ogurlap gaýtsaň, o-da olakan bir teleke zat. Emma şu ogurlaryň içinde iň teleke ogry Pygamber aleyhisselam namazyň ogrusy diýipdir. Onsoň şu namazyň bar, iň şu daşyny dogrulamalysyň. Rukusyny, sejdesini, iki sejdäň arasynda bir Süňkleň zatlaň jaýlaşyp oturmaly. Seždä baraňda azajyk üç tarap awazyrlap, Allah Tagala Hudaýymyza tesbih aýtmaly. Semiallahu limen hamide diýip şeýle durýaň, duran ýeriňde Rabbena lekel hamd aýtmaly. Käsine görýäň, göýäň galmaka etek barýar, şeýle dälmi? Onuň şu namazda kamyl namaz diýip Pygamber Hudaý aleyhisselam şu namazdan ogurlama diýipdir. Kem min musallin lem ýezud minallahi illa bu'da diýip, Pygamber sallam aýdypdyr, nagadar namaz okaýanlar bar, çebes ýaly namaz okaýanlary bar, namaz şony Allahdan daşaltýar diýdi. Magtym şahyr rahmetullahi şony aýtýar-da, minnetli okalan namaz ýol almaz diýýär. Ýöne gazy okyp sawjak diýen. Gazy öňde biriniň aýtşy ýalak, Ýolmada hojalaryň biri bardy, dünýeden gaýtdy ol. Bäş wagtyny üýşürip okaýan ha, menden sanyny alsyn diýip aýtýar Hudaý Taala. Menden diýseň malahym sada, sawatda hiç zat ýok. Şeýle-şeýle palan näde? Wagty geçip barýar. Geçse geçsin, menden sanyny alsyn diýip aýtýar. O-da öz ýanyndan özi hoş. Namaz okaýan diýip. Şäh pygamberimiz aýdarlar ha. Kem min musallin, çebes ýar namaz okaýanlar bar, Allahdan ýakynlapman dursun, Hudaýdan daşaltýar diýýär gaýta. Näme diýip, şonuň üçin rukusy ýok, sejdesi ýok. Ha, garaz diýeni hasyr-husur okyp sawanyny gözleýär. Şu taýda inşallah namazymyzyň daşynda dogrulamaly, namazymyň içinde dogrulamaly.